Türkmen banklarından krediti nağd aljak bolsaň bank resmiýetlerine pul tölemeli. Türkmenistanda raýatlaryň döwlet banklaryndan özleri üçin el ýeterli bolan käbir ýeňillikli kreditleri almak mümkinçiliklerinden peýdalanmaklaryna dürli kynçylyklaryň döredilýändigi, has takygy banklardan sorulýan kart puluň algydaryň plastik kartyna geçirilmeli edilýändigi, muňa razy bolmadyk adamlardan nağd pul üçin belli bir mukdarda muz talap edilýändigi öňe sürülýär. Bu barada adynyň efirde tutulmazlygyny soran Aşgabatly bir ýaşaýjynyň Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun bermegine görä, ol Türkmenistanda täze maşgala urýan ýaşlara döwlet tarapyndan berilýän ýeňillikli kart pul mümkinçiliklerinden peýdalanmak üçin oglunyň nikahyny geçirip zerur bolan ähli resmi namylar düzedip, agdalýan pul almak üçin Aşgabatdaky Türkmenistan Döwlet Täzirçilik Bankyna uradypdyr. Bu aralykda gerekli resmi namalar taýýarlamak üçin hem artykmyş çykdyjylara fedewar bolan onu aýdan Aşgabatly ýaşaýjy bankda özlerine haýyş edilýän puluň nagd görnüşde tölenilmeýändiginiň aýdylanlygyny, eýsem kardyň algydaryň plastik kartyna geçirilýändiginiň mälim edilendigini Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Odalyň plastik kartyna geçirilýän zähmet takyny nagdlaşdyrmakda kynçylyk çekýändigini, şeýlede toý harajatlary üçin puluň gysgaly zerurdugyny aýdyp, ol kart puluň nagd görnüşde berilmegini sorapdyr. Bankda nagd görnüşine tölegiň amala aşyryl üçün raýatyň ýüz tutmasynda görkezelen 6000 manat üçin 400 manat muzduň tölenmegi talap edilipdir. Muzda razylyk bildiren raýat şondan soň döwlet bankyndan soran ýeňillikli puluny alyp bilipdir diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy gurrun edilýän wakany başdan geçiren we adynyň efirde anonim galmagyny haýyş eden Aşgabatly ýaşaýjynyň sözlerine salgylanyp habar berdi. Maglumat üçin aýdylsa, Türkmenistanyň Döwlet Täzirçilik Bankynyň resmi web sahypasyna toý çäresini geçirmek maksady bilen berilýän toý kardynyň möçberiniň 30 000 manada çenli ýetirilip bilinýändigi, kardyň gaýtarylmaly möhletiniň 3 ýyldygy we göterim derejesiniň ýyllyk 14 göterimligi aýdylýar. Öz gyzyna köşdäki ýarym eli taatlandyrylýan jaýlardan satyn almakçy bolan beýlek bir ýaşaýjynyň gurrun bermegine görä, ol uzak möhletli ýeňillikli kredite berilýän bu jaýlaryň başga töleginiň agdalýan jaýlary gurýan guruluşyk firmanyň talaby esasyna nagd görnüşde tölenilmeginiň özlerinden sorulanyny gurrun berdi. Muňa çykaly hökmüne 20 000 manat kart pul üçin banka ýüz tutan ýerli ýaşaýjy agdalýan muktary almak üçin 2 000 manat pul ferişdesini bankyň işgärlerine tölemeli bolanyny aýtdy. Azatlyk radiosy ýokarda agdalýan ýagdaýlar barada Aşgabatdaky Türkmenistan Döwlet Täzirçilik Banky bilen habarlaşanyny bankyň resmisi kart pullaryň diňe plastik kartlary geçirilýändigini tasdiklady we sorulýan krediti nagd görnüşini almak üçin bankyň şahamçatyna baryp görmegi maslahat berdi. Türkmenistanyň prezidenti ýurdun bank ulgamlaryna işleriň talaba laýyk alınıp barylmaýanlygy sebäpli Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň başlygyna 2017-nji ýylyň dowamyny bir näçe gezek käýinç we duýduruşlar beripdi. Ýöne muňa garamazdan aýratyn soňky ýyllaryň dowamyny adamlar plastik kartlaryna pullaryny ýurdun içinde we daşyny nagdlaşdyrmakda dürli kynçylyklara duçar bolýandyklaryny gurrun berýärler.